بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. وقال رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام: خيركم قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. رواه الإمام بخاري في صحيحه. Hurmatly mümin musulman doğullar, Hudaý tebarek we taala hemmeňiziň etýän taat we ibadatlaryňyzy öz fazly kerem bilen kabul etsin. Hudaý tebarek we taala Allah'ın dergahyna galdyrýan gollaryňyzy, açýan elleriňizi, etýän hayır dogalaryňyzy Allah hemmeňizden kabul edip, parahatçylygy, emniyeti, can saglygy Hudaý tebarek we taala başymyzdan aýyrmasyn musulman dogullar. An Abi Hurayra radıyallahu anh قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: الروحة والغدوة في سبيل الله أفضل من الدنيا وما فيها. رواه الإمام بخاري والإمام مسلم رحمهم الله. Ebu Hurayra radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatu vesselam aytdy diye, birçe lehze günnidin içinde Huda yoluna çıkmak, ya birçe lehze giyeceğin içinde Huda yoluna çıkmak, dünya içindeki zatlarından qawdyr deyip Resulullah aleyhissalatu vesselam aytdy diye Hazreti Ebu Hurayra. Yani her bir adam öýünden çykýa, günnidin içinde bolsun birçe lehze iki musulmanyň arasyny ýaraşdyrayyn, iki musulmanyň arasyny dogurlaýyn, ya bir musulman doganyň ihtiýajatynyň ýyzynlaşan hajatyn bitireýin diýip bir lehze senin eseriňe Hudaý üçin Huda ýoluna çykdygyň da şo. Giyeceğin içinde bolsun, günnidin içinde bolsun, şoň erzeşi, şoň derejesi dünýäň içindäki zatlardan gaw diýip İmam Buhari, İmam Muslim şeýle rivayet etýär musulman dogullar. Her biriňiz her bir ýerden gelipdirsiňiz, Hudaý üçin çykmakçy, ýani bir dinimizden bir zat eşdeýliň, muhabbet bolsun, didar bolsun diýip her gaýsyňyz bir ýerden gelipdirsiňiz, Hudaý ýoluna çykmak şyň erzeşi musulman dogullar dünýäň içindäki zatlardan şu dünýäň hemmesinden gawdyr. İnşallah ecriniz, padaşyňyz Allah'ın ýanyna kıyamet gününde mahfuzdur inşallah. Yine Hudaý ýoluna çykmalyň da inki gawsy näme? İnki gawsda men haraja fi talabil ilmi kana fi sabilillahi hatta yerji. Rawahu Tirmizi. İmam Tirmizi Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sözüni aýtdy. Musulman dogullar, haýsy bir adam men bir ilm eşdeýin, men bir dinimden bir gerekli adam eşdeýin diýip öýünden çyksa, şol adam gat'an Hudaý ýoluna gezip ýören adam tä öýüne öwürlip barýança 1 saat, 1 saat ýarym, 2 saat ştada oturýas, ilm eşdeýli, din eşdeýli gelipdirsiňiz, tä öwürlip barýançaňyz perişteleň ýanyna Hudaý ýoluna çykan adamlar şu dilakadan ýazylyp duran insanlardyrsınız. Hudaý tebarek we taala hemmemize uzagundan inşallah şizre meclislerde, gaw ýerlerde şereket etmek hemmemize nesip etsin inşallah. Musulman dogullar, olaqan bir nygmat özi.
1 saat, 2 saat bolasa wagtymyz geçýär, Allah ýoluna geçýär. İşte gurrun ortasyna gelir. Ulamalarning biri Endülüs'ten İspaniýadan ilm öwrenýän kadany 2 gezek sefer etýär. Bir seferinde 14 yıllap gezýär, ikinci seferinde 20 yıllap gezipdir. Özü aýtýar, şu 20 yıl, 14 yıl, cem'en 34 yıllap ilmiň ýyzyny gezipdir musulman dogalla. 34 sagat oturamyza ka. Ýöne 4 sagatda ha. Şu forsaty, şu oljany ganimet bileýin musulman dogalla. 34 yılın içinde de hemmesinde men 2 ayaklam bilen ýörüp ilmiň ýyzyny gezdim diye. Hudaý tebarek we taala dine zähmet çeken ulamalardan razy bolsun, jaýlaryny cennet etsin inşallah. Gurruna girmäk İmam Ahmed rahimahullah Hazreti Muaz ibn Cebel radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın bir sahabasy ondan rivayet etdi. Hazreti Muaz'ın adyny ozal eşdendirsiňiz. Bu gurrun häzir bizim gurrunymyzyň ortasyna, ýyzyna gerek gurrun bolansaň mugaddeme öwünden aýdyly. Gurrunun ahyryna, ortasyna mowzumyza degişli gurrun bolansaň. Resulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Muaz ibn Cebel radıyallahu anh'ı Yemeni berýär. Yemene Hazreti Muaz'ı iwerjek bolan wagtynda Resulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Muaz'ın gapdalyndan ýörüp ýanyna ýoldaş bolup ýola salypdyr. Hazreti Muaz ibn Cebel radıyallahu anh minip barýar atynyň üstüne, merkebiniň üstüne. Resulullah aleyhissalatu vesselam da gapdalyndan ýörüp barýar. Nagat pespel Resulullah aleyhissalatu vesselam ahir zaman peýgamberi Hazreti Muaz'ın gapdalyndan ýörüp barýan wagtynda Hazreti Muaz'ı Yemen'e baranda ey Muaz falan işleri edersin deyip vasiyetlerini edip tavşırıp Resulullah aleyhissalatu vesselam şeyle gapdalyndan ýörýär. Soňra peýgamberimiz aýtdyr: "Ya Muaz, inneke asa alla talqani ba'da ami hada ve la'allaka an tamurra bi mescidi hada ve qabri." Ey Muaz, şu biziň ahyrky görüşimiz bolar dipdir Resulullah aleyhissalatu vesselam. Sen Yemen'e gidip inni öwürlik gelseň meni görmersiň şu ýyldan soňra. Sen soňra Medine öwürlik gelende men mescidimiň deňesinden geçersiň ýa-da men mübarek rawza gabrymyň deňesinden geçersiň, meni görmersiň diýip Resulullah aleyhissalatu vesselam şikefe aýdan wagtynda febeka Muazun, Hazreti Muaz ağlapdyr. Resulullah aleyhissalatu vesselami dünýä gözleri bilen görüpdüğünü ahyrky didary boljak. Inni Yemen'den öwürlik gelende Resulullah aleyhissalatu vesselam Medine boşajak, Resulullah aleyhissalatu vesselam boljakka. Şola ýadyna düşäkdany Hazreti Muaz ses edip ağlan wagtynda Resulullah aleyhissalatu vesselam bakakdany Medine tarafa aýdypdyr. İnne awlan nasi bi al-muttaqun men kanu ve haythu kanu. Ey Muaz, men ýanymda adamlaryň gawsy takwalydyr. Yani her zire zamanları fesat bolsun, her zire günah sebepleri başlarında bolsa da yine Hudaý peýgamberimiň söýmeýädik gezýän adamla şola mene Muhammed Resulullah aleyhi afdalus salatu vesselame inki yaqin gaw adamladyr. Men kanu ve haythu kanu. Haýsy adamla bolsun, haýsy reňkden bolsun, haýsy taýfadan bolsun, ve haythu kanu nirde bolsunlar, Yemen'de bolsun, başka ýurtlarda bolsun, yerin her çetinde bolsun, her zamanada bolup da yine takwa bolup, Hudaýyň buýruklaryna daýawdyryp, halal harama daýawdyrýan adamla meni Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna behterini insanlar şoladyr diýip Resulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Muaz'a şeýle aýtdy. Bu gurrun inşallah gurrun ortasynda gerek bolýar. Emma geçen haftelerdeki gurrunumuzun edaması iyiydi. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh kan gurrun geçti. Ebu Hureyre nagat kıyınçılıkları gördü. Fakat Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sözlerini eşdeýinip karnım doýsa bolýar diýip açlyga tahammül edip yere ýykylýan Ebu Hureyreň gurrun etdi musulman dogalla. Ebu Hureyre radıyallahu anh men bu gadry açlyk maňa feşar berýärdi. Hatta men ýürüýmäne tagatym bolmaýardy. Bir gün
mescide garşyn ýürüp barýatdym, 3 wüllap hiçdat iýmepdim. Kullen ennamymda kuwatym ýokdy, ýürümeni yaramagdym. Adam ýagdaý bolmanyna bir aýagda ysmaýan halat bolýar-da. Menne şeýle ýürüp barýan aýaklarym ısanak. Oňam bir kuçaň içinde oglanjykly oýnap ýötdiler. Men ayağımdan ısgın gidakadany, ayağım yıkılyatdım yere. Oňam yine elime dayanakadany galýan. Yine näçe gadam ýürýakadany ayağımdan ısgın gidip yine yıkılyatdım. Oglanjykly meni gözläp gülýärdiler. Bu adam dälimi näme diýerler. Ola habarlar ýok mende näme dert badygyndan diýe. Ebu Hureyre radıyallahu anh şeýle gynçylyklar bilen açlıkla bilen ya geçen jelese geçti, yere yıkılıp yatýatdy, yere süýünüp yatýatdy. Geçip barýan adam myň derdi bamy kädiýatdy. Menne dert ýokdy, mennäki bazat faqat açlyk. Emma şol gynçylyklara galýan Ebu Hureyre radıyallahu anh yere degse de bir gün galjagyny bilenseň, hedefi olokon bolansoň, oňuşup sazyş edip açlyň bir zady bolar, susuzlyň bir zady bolar, jaýym bolmasyzlygy bir zady bolar. Emma Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň mübarek sözlerini aljak bolup hedef beýik bolansoň, Hazreti Ebu Hureyre şeýle gynçylykly bilen Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň ýanyndan aýrylmany, şu ummata sahabalyň içinde inki hadisi hem kan hifseden hem kan rivayet eden sahaba Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın gurrunu musulman dogolla. Bir almal dersimiz. Ebu Hureyre radıyallahu anh musulman dogolla yere yıkılyatdy. Oglanjykla muňa gülýärdi. Geçip barýan adamla aýaklary bilen muň ýeňsesine basýatdy, muňa dälimi kädiýatdylar, ýa bir derdi bamy kädiýatdylar. Ebu Hureyre şeýle gynçylyklara galsa da, yere ýykylyp yere degse de hedefini ýadyndan çykarmany, Ebu Hureyre şoň ýerinde sazyş edip oňuşup şol gününe razy bolakadan gally. Emma Ebu Hureyre'ň yere yıkılmaklığı on tamam molluğu demiştik musulman dogullu. Ebu Hureyre yere yıkıllı derhali ki bir başlayışmıştık, bir şurumuştuk nämäge inni arşa uçma wagtlaryna. Ebu Hureyre şu mahal 1400 ýyl soňra biziň aýdyp duran gurrunymyz Yeşi hadisli mübarek Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sözleri Ebu Hureyre'den rivayet bolup gelýär bize. Ebu Hureyre'ň yere yıkılmaklığı, yere yatmaklığı on tamam molluğu demiştik. Ol täze başlayış ösmegimiştik musulman dogollu. Ebu Hureyre şu mahala çellim gurrunları bilen, rivayetleri bilen Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sözlerini ummata yetiştirmek bilen Ebu Hureyre kıyamata çellim ösçeği kalacağımıştık musulman dogollu. Sen de zindigiňde ýaşaýyşyň içinde şaýat gynçylykla gelýändir. Öz başyňa bir gynçylykla gelýändir. Elinde malyň madyr şaýat mali gysmatdan elinden gitýändir. Şaýat adam bazadyn elden berýändir. Ya ogulgydyň marada, ogulgydyň şaýat taňa bir gynçylykla ulalanlarynda başyňa gelýändir ey musulman dogon. Oňam sen ol ýere degdimi kädime, tamam mollumy kädime özüňe. Bula hemmesi bir şuru, bula hemmesi bir başlayış. Inni sen zindigiňde gaýtam gülle asyljak. Güýdüň wagty olokon baglardan ýafrakla düşýär. Ýafrakla gaçan wagtynda defede duran däneli de etek düşýär musulman dogolla. Däneli etek düşen wagtynda etiraz etmeýärler. Ola biz defed etdik, biz ýokarlarda etdik, biz hemme ýerini görüp tutdyk. Biziň jaýymyz gawetdi, biz inni yere düşmelimi, ýeriňe etegine gitmelimi, biz diýakadany etiraz etmeýärler. Ýeriň etegine Hudaýyň tesbihi bilen meşgul bolup ýatýarlar däneli. Hazreti Mevlana aýtdy: "İyyâke na'budu zemistan duaýy baq, der nobahar güýet iyyâke nestaîn." Şu däneli olokon çynarlyň, olokon baglyň defesinden ýere gaçýarlar. Bizki defed etdik, biz ýokarlarda gezip ýetdik. Inni jaýymyz etek boldy diýip etiraz etmeýär musulman dogon. İyyâke na'budu Hudaýa ýekesen ibadet etýär diýakadany başlaryny secdeye gurup guma gurakadany ýatýarlar şoň eteginde. Emma heminki bahar wagty boldymy, Nawruz wagty boldymy, İyyâke nestaîn diýakadan Hudaýa senden medet diýakadany bismillah diýip uğraýarlar.
inni defa garşyn röşt etýärler, ulul ýerler. Bula ol bağdan nade geçip ulukon yogin çınarlı bolýarlar, öller bir bağ bolýarlar musulman dogon. Yoksam yere düşdüler kim? İyyâke na'budu demestan duaýy bağ, kışın onu Hudaýa bende bolup ýatyrlar. Sen de başyna gynçylyk gelse, ay men namaz okuyamak, şulam işim oňanak. Musulman dogon, sen gaýtam Hudaýa bendegi Hudaýa tewekkül etdendir. Her bir yere gaçmaklyk ya günüň oňmasyzlygy ol sen ýykyllygyň dädir. O bir täze bir şuru sen inni ösmäňe musulman dogonlar. Bir ulamalyň biri İmam İbn Cevzi rahmetullahi aleyh bir alim adammış, Hanbeli mezheplerden. Bir biçare alim adam bolsa da bir oğlundan, gyzyndan eziyetler kän görüpdir musulman dogolla. Hatta bir oğlu barmışdyk, kän bir atasy şeýle alim bolsa da gadryny bilmeýänmişdik. En atasyny ynjytýan oğlan bolupdyr. Oň üstüne atasynyň ýazýan kitaplaryny, ba kitaplaryny İbn Cevzi rahmetullahi aleyhin kitaplaryny bir muft gıymatla bilen satyp şeýle atasyna eziyet berýänmişdik. Oň üstüne musulman dogolla bir gyzy adamsy bir aqidesi fasit bolýar, aqidesi fasit bolandan soňra min gyzy joda bolýar. Hey bir tasavvur edin musulman dogolla, bir alim adam, ol alim adamyň gyzy joda bolup gelýär. Min özüne nagat gynçylykla başyna gelenler, ondan joda Muňa döwrekden aýdylýan keple, muňa gelýän gürrüňleri bir tahammül etmelim, oňa bir fikri meşgul bolmalymy? Şeýle min gyz joda bolýar musulman dogan. Görmäni yere düşmek ya Allah. Emma her bir zatda sen yere düşdüňmi kädimelle, bir täze şuru, bir täze başlaýyş bolýar. Soňra bir gyzyna bir türk gullon biri min gyzyna gudaçylyga barýar. Kız oğulya oň adyna mundan hastigary etdi, bir bilen jüftleýär. Ol yere düşdüňmi kädip kän narahatin çeken İbn Cevzi rahmetullahi aleyhin inne gyzy başga biri bilen jüftlenýär. Mundan soňra bir oğlan bir agtyk Hudaý Taala berýär. Fe unjibet Yusuf el-ma'ruf bi sibti İbn el-Cevzi rahmetullahi aleyh. Hudaý Taala maňa bir alim gyzy agtyk beripdir. Şo gyzyndan görmäni ol adamsyndan joda bolup gelen wagtynda kän bir gynçylykla bolun başyna geldi. Emma Hudaý Taala maňa soňra bir başga agtyk berýär. Özü bilen diň, özü ýaly hem kitap ýazýan, hem ilm öwretýän, hem alim bolan Yusuf diýen bir maňa gyzy agtygy Hudaý tebarek we taala berýär musulman dogolla. Pes gürrüň ýene öwrelep durmaýly, her bir sen etegi düşdügün, ýani sen tamam bollygyňda bilen hemmesi bir sana başlaýyş bolýar musulman dogolla. Hazreti Abu Hurayra radıyallahu anh'ın gürrüňi şeýle gynçylyklara galýa, ýykylýa, oglunçyklamyn gülýä, emma bir täze başlaýyş Abu Hurayra radıyallahu anh ta kıyamata çellim Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sözlerini bizlere yetişdirip duran mübarek insan bolýar musulman dogolla. Ewnçäkde her ýykylmak sen ýani tamam bollygyňda, emma ikilenjisi bir sazyş etmek, oňuşmak. Yani zindigiňde, ýaşaýyşyňda sen ýaşap ýöken erheleýiň arasynda bolsun. Bir ýerde işläp ýöken bol musulman dogolla, oňuşmaly, sazyşyň bolmaly. Hazreti Baqiy ibn Makhlad diýen bir alim Endülesli İspaniýaý bir meşrik zemine Araqa gelýär. Ilm öwreneýnip, hadis öwreneýnip, Resulullah aleyhi salatu vesselam'ın mübarek sözlerini öwreneýnip, Araqa Bagdad'a gelýär. İmam Ahmed ibn Hanbal rahmetullahi aleyhin şagirdi boleýnip. Gelen wagtynda piyada aýagy bilen ýörük gelýär. Daglary, derýalary geçirýär. Täze Bagdad'a goleýlak gelýän wagtynda şo wagtyň halifesi İmam Ahmed ibn Hanbali öýünden çykmalat goýupdyr. Yani sen ilm öwretmelle gelýärlere, hiç bir şagirdlerine ders bermelle diýip öýünden çykarmany mahpus et goýýar Imam Ahmed ibn Hanbali. Bir buzurg var Baqiy ibn Makhlad rahmetullahi aleyh barb İspaniýa ýurdundan gelýär, men bir hadis ýazaýyn, hadis öwreneýin diýip.
Bagdada yetmeke işte İmam Ahmed ibn Hanbel ders vermeye. Sonon bağlaq koyuptırlı öýünden çıkarmayalı. Geldim Bagdada diye. Öz yaşta şu wagtda 20 ýaşyň içindemişdik musulman dogully. Nirlerden geçip, nämelerden geçip Bagdada gelip tu yaşta 20 ýaşyň içindäki oglan. İmam Ahmed ibn Hanbel'e her zat ettim, bardım, sataştım diye. Öýüne bardım. Onu men senden hadis öwrenjek, men senden ilm öwrenjek, Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın sözlerini öwrenjek diýip aýtdym. Ahmed ibn Hanbel aýtdy, men gurrüňime eşdenlersiň diýdi. Eşitdim hawa ýöne uzak ýoldan geldim men diýipdir. Men näçe wagtlap ýol ýörek gelýän aýaklam bilen geldim. Emma meni öwürlik gitmekde maňa hewar agyr gelýär. Maňa bir zat et ders ber. Ahmed ibn Hanbel rahmetullahi aleyh maňa aýtdy, "Nirden gelýän?" Men aýtdym, "Daglary ýaryp, derýalardan geçip, barıp Andalusdan men gelýän, Ispaniýadan gelýän. Men ýolum uzak. Indi men boş öwürlik gitmek maňa hewwere biderek bir zat edýli." Onda men aýtdym diye, "Ey İmam Ahmed ibn Hanbel rahmetullahi aleyh, ben bir ýol aýdyn sen şo bilen maňa ders bera." Onda näme ýol? Onda men sana fiziye sual, yani bir eşik geýeň, bir egmaş geýeň, bir dilegçi adamyň formunda bolakadan men sana geleýin günne, gafyň kakaýyn. Sen maňa şo taýda bir şo forsatyň içinde maňa kömek etýän ýaly bolla, birçi däne hadis aýtsaň bolýar, şo birçi dänen men almany razy günne geleýin sen gafyňa diýe. Sen razymy şoňa diýe, men razy bolýar, onda şeýle bolýar, ertiden belek başla ýöne bir şert bilen İmam Ahmed. Bir şert bilen hiç bir adamyň ýanyna barmarsyň, hiç kime özüň tanıtyrmarsyň, şu şähriň içinde de gezeňde eýni şo dilegçi adam ýaly bollaňyz hiç kim sen bilmesin diýe. Bir de bolýar diýe. Ertiri bolýar, elime taýagy aldım, kelleme bir ýyrtyrak parçany oradym, eýni bir dilenýän adam ýaly bolakadan İmam Ahmed ibn Hanbel'in gafsyna gelip, gafyny kakyp, yalandan gıýgyryp, "Ay kömeňiz ýokmy? Rahimakumullah. Allah size rahmetsin. Kömeňiz bolsa maňa bir çykaryň" diýakadan gafsyna barýatdym. Ey görýän adam hiç kim men ilm öwrenmäne geler da diýmeýär. İmam Ahmed ibn Hanbel rahmetullahi aleyh gafyny açýatdy. Şo forsatyň içinde maňa bir däne, ýetişde 2 däne Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sözlerini aýtýatdy. Men şonu eşdaqydan eýýäm ýandan aýrylşyp gitýätdim. Maňa dilegçimi kädiýärli, men şeýitdirip ilm öwrendim diýe. Ey musulman dogully, myň gynçylygyny görseňiň. Nirlerden gelipdi, näme eşden ýip gelipdi, 20 ýaşyndaky oglan, nämek razy bolupdy, faqat hedefe olakan bolansaň, sazyş edipdi. Şo şeraýatyny oňuşupdy. Garaz men ilm öwreneýin, hedefi beýik bolansaň, şo gününe razy bolup gelipdi. Soňram bir kitap ýazýar. Musnad Baqi ibn Makhlad diýakadan bir kitap ýazýar musulman dogully. 30 müňden ezafa Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın sözlerini şo kitabyna ýazýar. 30 müňden ezafa kitabynda Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın sözlerini ýazýar. Gör iptidan başlanda näzire öwrenipdi. Şeýlelik bilen günne şo waziýet bilen gelýärdim İmam Ahmed ibn Hanbel'in gafsyna. 300 däne medenni hadis öwrenen wagtymda ol İmam Ahmed ibn Hanbel öýünden çykarmayan halife dünýeden ötdi. Soňramky gelen halife beter adyl adam bolly. Sen ilmi ýaýrat, Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın sözüni ýaýrat diýakadan şagirdlerine ders bermäni İmam Ahmed ibn Hanbel'e ijazä berdi. Soňra men baran wagtymda İmam Ahmed ibn Hanbel rahmetullahi aleyh ders berip duran wagtynda jaýat ýetdi maňa. Meni öz şagirdleriniň arasynda çyn talibi ilm, ilmiň ýerine gezip ýören molladyr haşi diýakadan men olaň arasynda öwýetdi. O men gelakadan özüm bir dilenýän adamyň formasyny edip barýanym hiç kim bilmeýärdi. Şonda şagirdlerine İmam Ahmed ibn Hanbel şu güllüň içinde meni ders berdirmäni goýulmayan wagtlarda şu şagird maňa bir dilençi adamyň formasyna bolup şoň şekline bolakadan menden gel ilm öwrenýärdi diýakadan şolaň arasynda maňa şeýle aýtýardy diýip özü iftihar bilakadan şeýle aýtýarmyşdyk musulman dogully. Pes sazyş edipdir, oňuşupdyr. Şymada çellim Musnad Baqi ibn Makhlad diýakadan rahmetullahi aleyh kıyamata çellim
30 müňden edafa hadis bilen içinde biz ummatlary ýetiripdir musulman dogully. Bu men şeýitdir saňa dilenýän adamyň formunda bolup men senden gelip almalymy. Men nirlerden geldim. Bu zatlar men başarmaýan diýen bolsa şuny ýetýätdimi? Şu kitap düzülýätdimi? Ýok, bolmaýatdy. Oňuşypdyr, sazyş edipdir. Şaraýatyna görä bolupdyr musulman dogully. Eğer heley bolup ýaşap ýöken, äriň birimi eziyeti vardır. Emma gawlyk ýerler kändir, oňuş äriň bilen. Ya zinanaň bir azajyk kefi ba bolsa, gawy ýerlerde kändir biçäreň, oňuş sazyş et. Bir küçekterin bir zat göreňdi, bolmaýa ondan irat tapyp görenin ýanyna aýdyp ýörme. Oňuş sazyş et. Şo bilen bol, näme sen hedefiň olakon? Sen içeriğinde oğlancıklanma, sen içeriğinde sen gıyda oğlanlanma. Sen zindagi sana muhim olmalı, musulman doğun, oňuşmaly erheleyle. Bir gün Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh qıyda Hazreti Ayşe'ň öýüne var ya, radıyallahu anha. Hazreti Ebu Bekr Siddiq barıpdyr, Hazreti Ayşe'ň sesi gelýär aňyrdan. Sesi kaldyryp birine kepläpdi. Kime kepläpdi? Resulullah aleyhi afdalus salatu vesselam Hazreti Ayşe sesini kaldyrakdan kepläp duran bolmaly. Hazreti Ebu Bekr Siddiq ijazalakdan içeri giripdir. Barışyna Hazreti Ayşe'ge elin kaldyrakdan muny şeýle wurjak bolupdyr. Sen Resulullah'a sesini kaldyrýanmy? Sen kim bolupdyrsyň Ebu Bekr Siddiq'in gyýdy bolup, sen Resulullah'a sesini kaldyrmalymy? Binezire gostahi, binezire cesaret deyip öz gyýdyna Hazreti Ebu Bekr Siddiq tofulýa. Resulullah aleyhissalatu vesselam Araç şakydan Ebu Bekr Siddiq'i çykaryp göberipdir. Ey musulman dogun, olakon derse, ey ýaş oglanlar. Atasy gelen wagtynda gördüň däme öz gyýdyň bolup duruşyny diýakydan? Ýok, Resulullah aleyhissalam eýem Hazreti Ebu Bekr Siddiq'i daşary çykaryp göberipdir, özümiz oňşar diýip. Soňram Hazreti Ayşe giljarp Resulullah aleyhissalam aýtdyr. Gördüň däme, seni bir adam saňa dofully, men onu gaýtaryp göberdim ha, men onu senden sawdym ha diýip Resulullah aleyhissalatu vesselam şeýtdir Hazreti Ayşe enemiz bilen şuhy edip aýtypdyr musulman dogully. Är hileýiň arasynda da pes sazyş gerek. Emma gurrunun içinde bir almaly dersimiz musulman dogully. Hudaý tebarek we taala bir zinana bir adamyga yüreklerine muhabbet goýýa, bir-biriň bilen izdivaç etmäni Hudaý Taala ýoly kökleýän mozey jawan musulman dogun. Bir gysgazyk bir formul, bir gaide-i izdivaç. Ewünçe biri izdivaçyňdan ewünçe, toy edenden, toy etmediňden ewünçe bolsun. Ikilensi toy edipdirsiň. Içeriň ba, sen zinanaň ba, ikilenji bolmaly formul gaide, ol sen toyuňdan soňra bolmaly zat musulman dogun. O näme? Evvelkisi seçim, yani intihab. Hudaý Taala sen yüreğine goýup birini seçýän, birini intihab etýän. Şu bir Hudaý Taala sen yüreğine goýupdämi? Sen muhabbetiň oňa düşse, oň muhabbeti saňa düşse, bir araňyzda hutbe nikah jary bolakadan seçim bolup intihab bolýa, ikilenji gerek zat sazyş, geçim gerek musulman dogallar. Sen bir küçükterin zat bolanda bir entek bir zadyň üstüne aňratyr, bäri oturuň üstüne men geçmeýän bolsa, onu zindigiyle basym dargar musulman dogan. Bir pes izdivaçdan toy etmediňden ewünçe bolmaly zat, seçim, ikilenjisi geçim, kän ýerde geçimiň bolsun. Zindigiňden lizzet alyp, imanyň içinde, muhabbetiň içinde ýaşajak bolsaň, kän ýerde geçimiň bolmaly. Ýa-ni Resulullah aleyhissalatu vesselamyň kiýaly Hazreti Ayşe gıygyryp dursa da özümiz oňşar syýakadan Hazreti Ebu Bekr Siddiq'i çykarýa göberýär. Näme geçim ma Resulullah aleyhissalamyň? Geleyliň Hazreti Ebu Hurayra radıyallahu anhuň gurruna. Ebu Hurayra şu şeraýatlar gyn bolsa da, garny aç bolsa da, ýeri ýykylsa da şo bilen oňuşdy gezdi. Bulan hemmesi pes Ebu Hurayraga bir başlaýyş boldy. Ebu Hurayra hiç ayrılmadı Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yanına. Näme? Ösmesin bilýär. Hedefi olakan molansan. Bizde can damar var musulman dogalla. Şahregimiz. Her birimiz bilýäs, can damarı insanın kesilse, insan ölýär.
Hudaý Taala aýtdy: "Ve nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid." Jan damar bize şeýle ýaqyn, şeýle muhim, şeýle hayaty, şonuň gyrylsa, şonuň kesilse insan ölýän bolsa, Allah'ın urýan misalyny görüň ey musulman dogalla. Biz bendäge jan damaryndan nada ýaqyn. Yani sen şu damaryň sana hayaty bolsa, sen zindigiň bolsa, biz şu zindigiňden ne ýaqyrrak sana hayaty zindigi diýär Hudaý Taala. Jan damar gyrlanny insan ölýän bolsa, jan damaryndan ýaqyn bolup duran Allah bilen arasy gyrylsa, arasy kesilse, ol adam özüne ýaşaýan mike diýip ýörmesin. Ol hakykatda öle adamy. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatu vesselam'a qaym ýaşaýanlygy jan damardan ýaqyn bolan hayaty Allah'ın muhabbetin tafansaň Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyndan qiyinçylyklar görse de aýrylmaň diýe. Hatta Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Sa'di Golestanyna getirýär. Ebu Hureyre radıyallahu anh her ruz bi hidmeti Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem amedi. Günne Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah aleyhisselam'ın yanına eserik girse, eserik çıksa, bir yedik gitse Resulullah aleyhisselam'ın yanınamıştık Ebu Hureyre. Goft, ya Ebu Hureyre, zurni gibben tezdet hubben. Resulullah aleyhisselam aytdır. Ey Ebu Hureyre, meni az ziyaret et, az mulakat et, aramızda muhabbet köfeler diptir. Mana Resulullah aleyhissalatu vesselam bizlere ders veriyor. Yoksa Resulullah aleyhisselam muhabbeti sahabalarına kamil Müslüman doğan. Yani Ebu Hureyre şeyle kän bariyerligini, şeyle Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yanına tapyan forsatini ellen bermeýärligini Resulullah aleyhisselam şeyle aýtýanmışdyk. Ebu Hureyre Resulullah aleyhissalatu vesselam'a gözü bilen görensen muhabbeti wada. Resulullah'ın yanından aýrylşakmy? Ey musulman dogalla. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatu vesselam'a şeyle aşky muhabbeti wa. Şu zamanada bir 2-3 ýyl mundan öňçe görüňi. 1400 ýyl mundan öňçe görüňi aýtyp durmaýly. 2-3 ýyl mundan öňçe görüňi Medine-i Munawwara'da Resulullah aleyhissalatu vesselam'a bir aşık bolup Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın aşkyna ýüregi joşýan şu zamanyň içinde görüňini 6 ýyl mundan öňçe haja gitýär. Şaýdyp duran görüňimiz 1400 ýyl mundan öňçe görüňide ha. Ebu Hureyre radıyallahu anh ki Resulullah aleyhissalam'ı gördü. O Resulullah aleyhissalam'ın ýanyndan aýryşakmy? Bir görmäni Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın gürrüňlerini eşitip Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı görmedik ýerinden aşyk bolan bir adamyň gürrüňi. Näçe ýyl mundan öňçe haja gitýär, Mekke'ye barýar, hajynyň farzlaryny bitirýär, soňra Medine barýar Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna. Hajy ýoldaşlary gaýtmaly bolan wagtynda bu adam hajy ýoldaşlaryndan saýlanýar, Medine-i Munawwara'nın içinde özü saýlanyp bulardan galýar. Bula gözleýärli, tapmaýarly, ewurlyk gaýtýarly hemmesi. Şeýlelik bilen ýanka adam 6 ýyllap Medine-i Munawwara'da Mescid-ün Nebi'de Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mescidinde şo taýda özü gezýär Resulullah aleyhissalatu vesselam'a goňşy bolup. Gürrüň başlamyzda aýtdyk, şu gürrüň ýadyňyzda bolsun, gürrüň ortasynda gerek diýenimiz şu musulman dogalla. Hazreti Muaz Resulullah aleyhissalatu vesselam näme diýdi? Adamlaň gawsy kim takwa bolsa, şol meni Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam'a gaw insanlar şo. Her ýerde bolsun, her jaýda bolsun, her kim bolsun. Resulullah'a muhabbet edýlisek, zaman, mekan bahanamışdyk musulman dogalla. Bu adam Mescid-ün Nebi'de gezýär. 6 ýyl bäri biri gezip ýör Medine'ň serwallary. Bir gaýra kanuny gezip ýörligini bilýärler. Muny her Medine'ň Mescid-ün Nebi'ň daşynda gören wagtlarynda ýanka adamy tutsak bolýarlar, kawalýarly ýyllaryndan. Gaýra kanuny gezip ýör, pasporty, vizasy tamam bolugy. Bu adam da şolardan gaçyp ýörtüp barakadany Mescid-ün Nebi girýän bolmaly. Mescidiň içine girýär Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın şu mübarek mescidine. Şu gafyndan girýän bolmaly. Serwalla da galýarly bi hormaty bolmasyn. Resulullah
Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek mescidinin içinde kavalap yörmek bi edebi diyakadani galiyelle. Bu adam bir undaşarik çıkan vaxtında yankı servallamın qaveye tut yerle. Yankı adamı koltuğunu giyir akadani yor sen gitmeli, sen bu taada gayri kanuni gezip yorsun diyakadani alık kayt yerle. Bu adam can çekiptir. Ey men ştada gezip yön, men oğurluk etik geziyen mi, men dilenik geziyen mi, men halka eziyetim mi? Men bir azıcık zat bilen karnım doyuya, men ştada Mescid-ün Nebi'de Resulullah Aleyhisselam'ı qoňşu bolup gezip yönna men. Men näme dip eziyet berýäňiz, men näme dip alyp gitýäňiz dip ýanky adam şeýle ýalbarýa, ola kefin gulak atmaýarlar. Ýok, bu diýäniň bolmaýa, gaýry kanuny gezip ýör dip goltugyny giyirip idirdetýä gaýtýarlar. Bu adam gelýän wagtynda onda maňa bir forsat beriň diýipdir ýanky adam. Meni bir ýaşyl guppa garşyn ýüzlendiriň. Men bir Resulullah aleyhissalatu vesselam'a aýtjak sözüm ma diýär ýanky adam. Bula bolýa dip ýanky adamy Mescid-ün Nebi Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mescidine garşyn ýüzlendiripdirler. Şi ýaşyl guppa bakakydany ýanky adam aýdypdyr. Ya Resulullah, görmeýäňmi sen goňşyňy alyp barýarlar? Ya Resulullah, hi aramyzdaki gurrun näme boldy? Men 6 ýyl bäri saňa goňşy bolup gezip ýörmänmi ya Resulullah? Biz hem bilen näme gurrun etdim ya Resulullah? Men sen ýanyňda oturakydany meni özüňe goňşy kabul et ya Resulullah diýip, men saňa 6 ýyl bäri goňşy bolmadymmy ya Resulullah diýip ýanky adam ýalbarmany durýar. Ya Resulullah, men saňa goňşy bolayyn diýip, sen ýanyňda bolayn, sen ýanyňda gezeyin, sen ýanyňda ýaşaýyn diýip, tükänim baglap gaýtmadymmy ya Resulullah? Men saňa goňşy bolayyn diýip, ena tamy epber gaýtmadymmy ya Resulullah? Men saňa goňşy bolayyn diýip, 6 ýyl bäri ilimden daş ýaşap gezmedimmi ya Resulullah? Indi men halka eziyet berdimmi? Men dilenik gezdimmi? Bula men goýan akla sen goňşyň alyp barýarlar ya Resulullah, sen hiç de edecekkämi diýip ýanky adam ýalbarmany durýar ýaşyl guppa bakyp. Şeý diýakdan huşdan gitýär. Bu goltugundan tutup duran serwalla men idirdetýärler, aýaklary bilen depýärler. Tur sen gitmeli wagtyň boldy, tur sen naqş oýnama. Soňram görýärler, hiç bir gymyllanak ýykylyp ýaty. Ohan bir aýtýar, hiç jany barmy ki, şunu bir görseneň? Hi illigirýäli hiç bir demalanak, urjansadan urýarlar, urjansyň adamlary gelýär, muny görýärler. Bu adam siz näme etdiňiz? Bir 10-15 daýa bolupdyr, jany çykypdyr bu adamyň diýerler. Ýanky serwally aglaşmany durýar. Seni tutan elimiz gyrylsyn, seni kawalan ayağımız dewilsin. Sen şeýle Resulullah'a aşkyň muhabbetiň mamışdyk. Biz seni Resulullah'dan şeýle sen gezip ýöken biz sebep bolduk ölümüňe diýakadan serwally aglaşmany durýar. Ey musulman dogully, görüň bu saadeti zaman, mekan Resulullah aleyhissalatu vesselam'a muhabbet edeýin diýsen bahanamışdyk musulman dogully. Bu adamyň ihlasına görä Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna mübarek jany çykyp Medineň topraklaryna, Medineň gumunda yerlenip Resulullah aleyhissalam'a goňşy bolaýyn diýip bardy. Resulullah'ın goňşysy bolup şo taada ýaty, kıyamatda da Resulullah aleyhissalatu vesselam bilen Medine'de bile turjaklar. Mundan aňyrda näme saadet gerek şol adama? Resulullah aleyhissalatu vesselam'a muhabbet edeýin diýsen zaman, mekan bahanamışdyk musulman dogully. Hudaýa kän günah etdim, sansız kän günahymma. Günahım kän bolsa da ya Rab, sen ýaly bir ilahymma. Kesilmez bu bendäniň temennasy umidi, zira Resulullah ýaly şefaatçi panahymma. Sen Resulullah aleyhissalatu vesselam'a muhabbet etsen boş gitmeýär musulman dogully. Ebu Hureyre radıyallahu anh şol muhabbeti tafansan her zira gynçylyklara razy bolupdyr. Ýanky täzelikdäki ýaşap ýören mübarek nagat imanly insanyň gurrüňi ýaly musulman dogully. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatu vesselam dünýeden geçenden soňram uzak ýaşan sahabalyň biri. 57-nji ýylda hicretten 57-nji ýyl hicretten Ebu Hureyre radıyallahu anh 78 ýaşynda bir gat merizliye. Şo merizligi bilen şondan galmany Hazreti Aýşe
radıyallahu anha bilen bir yılla dünyadan geçýär diýip kitapda Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın şeýle aýtýar musulman dogully. Emma Ebu Hureyre radıyallahu anh merilen wagtynda bir gat ağlapdyr. Ol ağlap adamla döwründen sorapdyr: "Ley Ebu Hureyre, sen näme ağlaýan?" Onda ol aýdypdyr: "Men ağlamamyň illeti sebebi sogabym az, ýolum uzak diýipdir. Men şonu gaýgatyp ağlaýan" diýip şeýle Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň ýanyna gelip onda da men Hudaýdan gorkşyny görüň musulman dogully. Şu meresiliginden galmany dünýeden geçýär. Maňa kän sahabalar cenazasyny okyp Hazreti Ebu Sa'id Huduri, Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu anh, Hazreti Abdullah ibn Umar da beter gawwar ýamışdyk many. Kän rahmet ýamışdyk. Baryp bir ýurtlardan geldi. Garipliğine özü razi bolup, aç getse de açlığına razi bolup, Rasulullah aleyhisselamın inki mübarek sözlerini hemmemizden kän hifseden, hemmemizden kän ummata yetiren mübarek sahaba deyip, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah radıyallahu anhuma beter Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'a rahmedip beter onu gawwar ýamışdyk. Emma bir almal dersimiz 78 ýaşaýan Ebu Hureyre radıyallahu anh. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy: "Hudaý Taala'dan diläýliň hayrun nas men tala umruhu we hasuna amaluhu we şerrun nas men tala umruhu we sa'a amaluhu." Rawahu Ahmed. Hudaýdan diläýliň ýaşymyz uzak bolsun. Ýaşyň uzaklygy da imanyň içinde sogabymyz kän bolýan ýagdaýda ýaşymyz uzak bolsun diýip diläýliň. Şon Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy: "İnsanlaryň inki gawsy ýaşy uzak bolup, içinde sogaby kän bolýan adam. Emma insanlaryň inki telekesi ýaşy uzak bolupdyr, emma günäsi kän bolýan adam, ol adamlaryň inki telekesi." Hudaý Taala hemmemize mübarek, bereketli, sogap içinden dolu bolup duran ýaşaýyş, uzak ýaş hemmemize nesip etsin inşallah. Hajjaj ibn Yusuf diýen Emewi şahlarynyň bir halifesi bir wagt bir zalim padişah bolup, bir kän ulamalary gyrýan bir zalim padişah Hajjaj ibn Yusuf şaýat ozurladyny eşdendirsiňiz. Bagdatda bir dogasy kabul bolýan adamyň ýanyna barypdyr. Bir ewliýalaň bir ýer barmyşdyk. Kän ulamalary gyrýar Hajjaj ibn Yusuf. Ol buzurglaryň ýanyna barakadany maňa bir doga et diýipdir şu zalim padişah Hajjaj Yusuf. Ol buzurglarda maňa bir doga edipdir. Mana Hazreti Sofallah ýarşan awodan formasyna şeýer etip getirýär musulman dogully. Musulmanyga bir gün aýdy Hajjaj, duaýy haýr üçin bizge goluň aç. Hajjaj bir Hudaýyň dostlarynyň birine barakadany bize de bir haýr doga etdi diýakadany bir goluň açda diýip ýankyň ýanyna barýar. Ol buzurglar duaga gol göterdi, ol nikuhal didi: "Ya Rab, bu zalim janyny al." Ol ewliýa adam şo taýda bolýar, taňa haýr doga edeýin ýakadan elini aldyryp, Hudaý ýaşy Hajjazyň basymrak janyny al diýip doga edipdir. Didi Hajjaj usul merde Hudaga tiliň bardy, neçik mundak dogaga. Hajjaj aýtdyr: "Hey, näzire diliň bar ýa, sen bizre dogaga" diýipdir. "Sen etýän dogaň näme? Men aýtdym saňa haýr doga et diýdim. Sen men ölümimi isläpdiňmi?" diýipdir. Didi Hajjajga ol merdi nikuseyr, saňa hem barça mu'minlergedir haýr. Ol buzurglar aýdypdyr: "Eden dogam saňa da haýyrdyr, tamamy mu'minlere de haýyrdyr. Sen haýr doga etdiňmi?" diýipdir. "Haýr doga etdim sen hakynda." "O näzire maňa haýr bolýar? Sen ölümimi isläpdiň. Günähiň kim bolar ölseň eger tiz, gider zulmyň alarnyň başyndan niz." Sene günne sen adam öldürtdüň, sen şeýle bir zulm edipdiň, sen bir zalim tanyldyň diýipdir. Sen basymrak ölasaň öz günäň azalar. Sen bir güniň bir ýyl sen günäň artyp barýar diýipdir. Sen basymrak ölseň öz nefiňe, özüňe haýr günäň az bolar, hem de bu musulmanlara da haýr boljak. Olaň da başyndan sen zulmyň gider diýipdir. Adam ömrüň uzalsın, emma içinden emeliň sen gawlyklaň artsyn diýip dilemel musulman dogully. Teleke adam kim? Ömrü uzak bolup, günäsi kän bolýan adam diýip Rasulullah aleyhissalatu vesselam
şeyle aytye. Hudaý tebarek we taala kime bun kime ertirlik dünýäň içinde hemmemiz ak imandan ayırmasın musulman dogollo. Hudaý tebarek we taala Hazreti Ebu Hureyre'den razı bolsun, beýleki sahabalardan razı bolsun. Hudaý tebarek we taala ol mübarek ashablaryň, mübarek ulamalarning hemmesiniň bereketlerinden bizlere eçerlemize ýagdyrsyn inşallah. Hudaý tebarek we taala hemmemize uzak ýaş içi emellen dolu bolýan, Hudaýy bolýan, wagtly bilen geçirilýän ömürler Hudaý tebarek we taala hemmemize bersin inşallah. Kime bun kime ertirlik dünýäň içinde geçen heftäň içinde şo taçykda bir ýaşuly Hazreti Adem'den bir iş kelasa galmany gelýärdi. Geçen hefte doşemme aramyzda otytdy musulman dogollo. Kime bun kime ertirlik diýilýän gurrun haşy. Geçen heftäň içinde şo iler başda otytdy. Aramyzda batdy, wagty eşdip tutdy, gaw ýerde otytdy, Hudaý ýoluna çykyp gelipdi. Ýaşuly bolsa da galman gelýärdi, emma bu heftäň içinde aramyzda ýok. Biçare ertisi gün ertisi akşam dünýeden ötdi. Hudaý tebarek we taala inşallah on hakynda da dua ederiz. Beýleki öz ötellemiziň hakynda da dua ederiz. Gayrat edeýliň, şu forsatlaryň gadryny bileýliň. Kime bun kime ertirlik dünýäň içinde başardygymyzdan Allah ýoluna çykaýlyň. Allah ýoluna oturşykba bolsa galmaýlyň. Dostlarymyzdy ýadymyzdan çykarmaýlyň musulman dogollo. Ötelliň ruhşat bolar ýaly bir elhem 3 kul huwallahu qiýakadany. Ýanky geçen agamyzyň hakynda, öz ene atalarymyzyň hakynda, öz dünýeden ötellemiziň hakynda inşallah dua ederiz. Oky beriň. Ewlady bolmaýanlaryň hakynda Hudaý taala salih ewlatlar nesip etsin inşallah. İş oňmaýanlaryň hakynda Allah kesbe halally işler inşallah nesip etsin. Allahumma amin. Wagt açylman duran aýal oğullaryň hakynda, tamam müşkili walan hakynda Allahumma amin. Amin ya zal jalal vel ikram bi rahmetika ya arhamar rahimin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.